Qurban bayramının jemleýjigine Aşgabat şäheriniň teýleklerinde meden merkezlerine baý maglumatly köpeýüşgünli aýdym sazly bayramçylyk çäreleri ul dawrara beteni türkmen toýlaryna maksat derejede ýaýbangandyrlan çykyşlar halkymyzyň şadlygyna şadlyk goşup olaň bayramçylyk ruhuny hasam belende götürdi. Munyň özi insan perwerlik, dostanalyk ýörelgelerine aýratyn ähmet beren halkymyzyň taryhyň dowamyny döreden durmuş kadalarynyň häzirki döwrüň ruhuny kywat derejede ösdürilýändigini we dowamata atarlýandygynyň aýdyň nişanlar. Bagtyar adamlar häzirki döwrüň eşreti durmuşynyň hözirini görüp ýaşaýan maşgalalar we ýaşlar diýarymyzyň gözel künjeklerine, seýilgählerine gelenişde bolup, birek nurana bayram bilen gutlaýarlar. Belent başly hiňiýliklerde badalyan ýaşlaryň ruhy bilentligi, olaryň şadlyklary mehriban watanymyzda amala aşyrylýan asyrly işleriň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilýändiginiň aýdyň netijeleri. Häzirki döwürde gahrman arkadamyzyň başynmaşan asyrly ýörelgeleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň adamlarynyň bagtyar durmuşy, halkymyzyň milli ýörelgeleriniň rowaşlanmagy urnak aladalar döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urildi. Şeýlerikde ýurdumyzda halkymyzyň sogab işleri bitirmekleri we mukaddes borjy we paly bolmak uğruna zerur tagalar edilýär. Bu bolsa ötüşlüň belentliklerine tarap ynamlyk adam urýan ýurdumyzyň her bir günüň şahatlykly pursatlary beslenmegi şertlendirýär. Qurban bayramy günlerinde her bir maşgalada bereketli taşaklar giňden ýazylyp, dünýäde parahatçylyk, dost soňluk siýasatyny alyp barýan garaşsyz, hemişelik bitarap watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegi, ýer ýüzünde adawraýynyň, şan şöhratynyň hasam belende galmagy, bagtyar durmuşymyzyň dowam bolmagy üçin gurbanlyk sadakalar berilip, aýat töwürler okulýar, ýaşy dilekler edilýär diýilip, döwlet başdanmyzyň bayramçylyk gutlawyna belenilýär. Qurban bayramı münasibetine gurulýan dawralar belent ruha beslenen aýdym sazly çykyşlar bilen utgaşýar. Ýurdumyzyň medeniýet we sungudy saatlarynyň ýakymly owazlaryny, halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň awadançylygy we bu işleriň mundan meýlegim ilerlemegi uğruna ýygy-ýygy aladalar edýän arkadaly gahrman serdarmyzyň hemde gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen amal bolýan beýik maksatlary öz beýany tapýar. Ýurdumyzyň bagtyar ýylaty biregi, goňşy goramlar şany sene bilen mübareklep, hemmelere parahatçylyk, awadançylyk arzu edýärler.